Ýedilenji gysmat Ismail ahun Sobhanyň jawabiýesinden. Mowzumyzda bolsa bir näçe soraga Emelkerdi Buharadan jogap bermeklik hakynda. Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Muhterem musulman doganym Ismail ahun Sobhany şu bölekden ki ýedilenji bölek bolsun senden we seniň ussatlygyňdan we tamam mantagy Türkmenistanda iki etmese Buharaň ýoly Buharaň ýoly diýip iddia edilmeklik bar. Biz senden bir bäş däne soragymyz bar. We netena senden tamam sen ýalak düşünýän adamlardan. We senden haýyşymyz şi, we seň ussatlardan haýyşymyz şi, we şu mantygy Türkmenistanda şu zatlaryň hakynda galat pikir etýän adamlaryň hakynda tagazamyz şi, şu bäş zady siz bize Emelkerdi Buharadan jogap beriň, galan 55-den iräk gürrüň bar, Ki mantygy Türkmenistanda biz bilen siziň araňyzda iman etigatda-da amalda-da tefawut raý düşügili halal haramyň arasynda dogry egriň arasynda osam ol garyň gürrüňleri biz gürrüňe çokap beremizak dogrusy şu bäş zady emel kerdi olamaýy Buharadan ki şu zadyny okyp gelipdirler şony sabyt edip ber Galan zatlar bizi gürrüňe çeker, çeşim etse kabul etjek musulman dogan. Elbetde onçak şi Ismail ahun Sobhanyň bir öz etýän iddiasy bar biziň hakymyzda we öz alyp barýan ýoluň hakynda. Ahun aga şony goýup ber. Mugaddemany ulaltmany mutaessefana biziň jamaamyzda bir seri adamlar ýaşaýar wujuduhu kel edem diýşi ýaly ýani bary ýogy deň şo jürek adamlar dini näme ýykyp başlady we Buharadan aňyrdan gelýän ýolumyzy şa adamlar näme nabut edip şeýle başladylar. Inelekem ahun agaň aýdan gürrüňini eşitdiňiz. Nauzbilla muň aýtşyna görä biz dini ýykyp başlan bolupdyr Hudaý saklasyn. We muň aýtşyna görä biz Buharadan aňyrdan gelýän ýoly nabut edip başlan bolupdyr Hudaý saklasyn. Hop, jenap Ismail ahun Sopany, musulman doganym, biz ştada senden Şi näçe jelese bolar Allah bilýär. Bir bäş däne soragymyz bar. Şi bäş däne soragy sen emel kerdi ulamaý Buharadan bize sabyt edip ber. Gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň bir ýaňky Mawlud hanyň üstüne, zikri jeheriň üstüne. Ine kim bolsa dikkat edin musulman doganlarym. Biziň mantygy ulamalarymyz, mantagada ulamalarymyz, hulasa Şuň hemmesi bir zadyň hakynda bir çukura tüýkürigli. Biz bolaýly, Abdulkadyr ahun Dagystany merhumyň şägirtleri bolsun, Abdulwahab ahun Dagystanyň şägirtleri bolsun, bi Ýarmät ahun Tagsynyň şägirtleri bolsun, Teňli ahun Tagsynyň şägirtleri bolsun, biz iki mantagada okydyk ýa Belüçistanda, Hindistanda okyp gelen ulamalar bar. Şularyň hemmesiniň bir aýtýan gürrüňi bar. Ýa Buharadan gelip okyp gelen ulamalar bar, ýa şu aýtjak bolýan şolaryň şägirtleri bar. Şularyň hemmesi bir zat aýtýar, o-da näme diýerler, biz diýýär Henefi mezhep diýýär. Biz-de şo gürrüňi aýtýas, ýagny goçandan özümiz Henefi mezhep bilýäs. Emma gürrüň näme, sen gürrüň şu amalda şu zatlary görkezmeklik gerek. Henefi mezhep diýenleri Buharaň ýoluna tersde, Buhara diýenler Henefi mezhebiň marahym alyp barýan sürgünde hiç wagtda ters bolmapdyr musulman doganlarym. Hop, men gürrüňi beter uzaltmaýyn. We-de jenap Ismail ahun Sopany musulman dogan, Sen iddiaňma alyp barýan ýoluň Buharaň ýoly diýip. We bizi nauzubilla Buharaň ýoluny ýykyp başlan, nabut edip başlan diýip düşündiripdirdiň. Hop. Biz senden soragymyz bar we-de Mawlud hanyň hakynda zikri jehriň hakynda. Şu mantagada Buharadan okyp gelen ulamalar bar we şolaryň şägirtleri-de şu wagt bar. Az jümle Atajyk ahun bar, ýaňky Arykda. O tada Mehmet Jaber ahun, Mehmet Tagan ahun Jaber bar, Kümmetde. Otam saňa diýsem bu tadan Muhammet ahun Garaja barmyşdyk Sallahda. O tarapdan Taýjan ahun merhum bar, ýaňky Omçolda. Oň ogly bardy ýaňky ady näme oň Abdylla ahun. Ýagny bardy diýýänim şular bir adamdyky okyp gelipdirle. We şu dünýede Buha şi mantagada Buharaň ýoly diýip şolaň-da şägirtleri, hüjreleri, zatlary bolupdy barahym şuny ýördüp durlar. Hop biz awwalky soragymyz senden şi, şi ýaňky aýdan ulamalarymyzyň haýsy biri Mantygy türkmen sährada mowludhana ýetiripdirler we şoň meblasy bilen zikri jehr edipdirler. Şo näme diýip öde? Seniň ussadyň Kurandan hadisden istidlaly şahsy edip we seniň özüň we şu mantygy türkmen sährada mowludhanyny rawaç berip beren ulamalar bar. Şolaň da iddiasy şu ki biziň alyp barýan Buharaň ýoly. Hop, Buharadan okyp gelen ulamalar ýaňky ulamalar. Sen şuny sabyt edip ber, Ketaýjan ahun merhum mowludhana ýetdiren bolsun, Zikri jehr edip bolsun, şu wagt şonuň yzyndan galanlar-da şu işi edip bererler bolsun. Biziň muşkilimiz ýok şuň hakynda. Ýa inälekem bu tada Abdylla ahun merhum-a, şo bady şoň ogly, şo mowludhany eden bolsun, zikri jehr eden bolsun, we şu zatlar mantagada bar ahim şola tebliğ ederler bolsun. Ýa Atajyk ahun bolsun ýaňky. Arykda ýa o taýda ýaňky Mehmet Tagan ahun Jaber bolsun Kümmetde, ýa Muhammet ahun Garaja bolsun Sallakda, ýa şoňa meňzeş bu taýda Baýramgeldi ahun, Abjan ahun. Şular sen gel kitapdan ýa sen kitap gerekýä. Sen şuny şu muň hakynda olaň belli-belli sanly kitap ýazgyly. Emel kerdi ulamaýy Buharadan sen şeň gel bize sabyt edip ber, keşler näme delle bolsun, şu Mawlud hany edip-de, şuň hakynda bar ahyn surunda zikri jehr eden bolsun. O zaman biz galan zadyň hakynda musulman dogan gürrüň etjek däl. Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, şu aşak bakada ta 70 ýyldan çenli, ýagny hezar sene haftada. Şondan bärik Şu Mowlut hanyň ýaýragyny, ondan öňçäk şu Mowlut hanyny döredip-de, şu forum ýaýradyp-da muň üstüne milliard-ha harç bolupdy. Şuny şolar şu mantagda ýörde bilmäpdirler. Näme diýip? Çoňki, hatda şu Sallahyň özünde ýetmişliden çenlim ýaňky sal hezar säheptada çenlim, aslynda Mowlut hany diýen ady ýokmuşdyk. Wala aňyrdan ýaňky Ýarmäd ahun Tasyryň Marahym hanybadasyndan ştada ýaňky keltele bilen gelin bolýarlar we şu zatlary ýuwaş-ýuwaş şu mantagada ýörtýärler. Belki olaň şu wagta çenlim, şo wagta çenlim şu mantagada şu ýaňky Mowlut hanyň ýördi bilmediň elleti olakam bir sebäbi o tarapdan Nazar ahun Mahyry garynjyk bar. Ki şol Ýarmäd ahun tagsyryň kyr bilen şi alyp barýan tertibiňiz Henefi mezhebiň aýtýan Mowludy hanyňyz dä diýip tutuşypdyrlar. Bu taýda Abjan ahun merhumma, oň-da jowzasyny men özüm okyp gördüm. Şo Mowlud hanyň içinde edýän harçlary, ämallary, aslynda şony düýp turşy bilen, bonýady bilen marhum öz kitabynda red eden ýerleri bar. Şol olakan iki däne merhum mantagada bar wagtynda bular jüret etmäpdirler mantaga, aşak baka inipdi barahym Mowlud hany ýetmekligiň hakynda. Emma olar dünýeden gaýdandan soňram bu taýda guda-garyndaş bolup, şu taýda ýuwaş-ýuwaş ýol açylyp, we jenap Ysmaýyl ahun Subhany seniň ussadyň hem öz istidlaly şahsyýeti bilen Kurandan, hadysdan istidlaly şahsy edip, şu Mowlud hanyny sabyt etýär. Hop, biz indi senden tagazamyz şu musulman dogan, ýagny bir edafa gürrüňde, şu mantagada Buharadan okyp gelen ulamalar bar, Taýjan ahun merhum, Abdylla ahun merhum, Atajyk ahun merhum, Mehmet Tagan ahun merhum, bu taýda Muhammet ahun Garaja merhum, we şoňa bilen Baýramgeldi ahun merhum, bu taýda ýaňky ady näme, Abjan ahun merhum. Şular Allah tebarek we taala towfyk berdi, şu zady okyp gelipdirler. We şu wagt şolaň şägirtleri-de mantagada bar, ýok dä. Şola-da bar ahim biz Mowlud hanyň bagyşla alyp barýan ýolumyz şu Buharaň ýoly diýip aýtýar. Hop, senden we seniň ussatlaryňdan we şu iki zady sen sabyt etjek bolup başyňy şu mantagada ýöredip beren ulamalardan biz haýyşymyz, tagazamyz şu, kesen gel şularyň üstünden we şularyň şägirtleriniň üstünden haýsy biri şularyň Mowlud hany edipdir we haýsy biri şularyň zikr jär edipdir. Bir bähsaý elmi etjek bolup durmak muň hakynda men musulman doganym sen bilen. Bähsaý elmi kitapda awunjak-döwünjek gürrüň kän. Seniki iddiaň bar, nauzbille. Biz şon Mowlud hany ki şu günki gün edilip du, biz şony kabul edemzak. Şu Mowlud hany ki şu wagt edilip du, şony Abdjan ahun merhum kabul edenak. Şu Mowlud hany ki şu wagt edilip du, şony ýaňky Mehmet Tagan ahun Jabyryň şägirtleri bolsun, saňa diýsem Taýjan ahun şägirtleri bolsun, Ptada Abdylla ahun şägirtleri bolsun, o tarapdan Atajyk ahun şägirtleri bolsun, şulaň ýa otada Nazar ahun Mahri garynjyň hasdan has inäli kem wede, şo bendäň şu ýazan kitaby başlada, şonda küllen şu Mowlud hany Murabbejany küllen red edipdirle. Küllen dogry däl diýipdirler. Hop, seniki iddiaňma, şular Buharada okyp gelen ulamalar. Bizim iddiamyz-a Buharaň ýoly, biziň ýolumyz Mowlud hanymy zikri jähriň hakynda biz şo bilen muwafyk. Sen indi gel sabyt et, şu muhterem musulman doganlar ki şeýle okyp gelipdirler, şular şu ýaňky iki zadyň hakynda siz bilen hemraý bolsunlar. Iň guýa iň meýdan. Biz senden bar ahymyň hakynda aýratyn bir zady sorajak bolup duramzak. Yzynda-da üç däne sorag bar. Sen Buharaň ýoly, Buharaň ýoly diýýäň. Şo Buharaň ýoluna kim amal edip berildi belli bolsun. Helilleri jamata getirmeklikde kim Buharaň ýoluna görä? Zenanaň ýüzüni ýaşmak etmekligiň hakynda kim Buharaň ýoluna görä? Taam meýit iýmek ýa iýmezligiň hakynda kim Buharaň ýoluna görä musulman dogan? Şuny inşallah taala biz senden tagaza etýäs. Ýaňky üç zadyň hakynda soran men gürrüň ederin. Ýöne felen kim öwürläp aýtýar musulman dogan. Haýsy bir Buharadan okyp gelen ulamalar şu mantagada we şolaryň şägirtleri näme edipdirler? Mowludhany edipdirler we seň aýtýan zikri jähriň şolar edipdirler. Ýa şo edip berenler bolsun şolaryň şägirtleri. Haýyş etýän şuny sabyt et. Biz galan zatlaryň hakynda sen bilen gürrüň etjek bolup duramyzak. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.